ستارن فيلم. ستارن فيلم. ستارن فيلم. سيادة حتى نخلن هذيك Mehribanyleşler, biz bugün kino Diysen ki servat otayda tiratırın işi. Dünya tiratırın işimde otayda sıralar, ışıklar, hemela şeyler var. Oğudan molttur. Tüy şu vakti alıp gidiyor. Men şu tayda, men doğrudanım xan ve doğrudan şu tayda masaka dediyat, masakada neyim hatta gidiyor uçmalı, men neyat uçmalı, neyat topulmalı. Ondan şu tayda xasam ruhlarını kaldırmak için, ruhlarını bağıştırmak için mahtumul prağın çağırıyorlar. Şol gelip bir qoşun oxuya, şu qoşun oxuya, ruhlandırıya, qanatlandırıya deyilən olacaq şey deyip ulu xıcı, ulu güç bilen sevişe başlamak tayin oluyor. Mağtımuli aleynindir bu meydan. Ne iş tutar görün bu Ömer Osman. At deminden doğru zeminu asman. Horosonun haki gerdi bilinmez. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ben insanın mağdurlarının bir kadran siyasetinin artisti, aktör, güllüküyle berdiği insineyleri, şu tiyatroda gerçekten doğrusu şu isterin kina film mağdada kameranın arkasıyla, polisin arkasıyla yaklaşık etçeklidir, bir de ortak begini terer doğrudan 3 kilo tutumu atıyor. Şu filmde ama Çolduklar'ın keşfini yerine getirmek nedir etti. Filmin castingi yani sayılı kodlarını aytsam başta doğrusu aslında beni başka keşifte gördü. Onun yapmışmadan uğradığım oğlum öyle. Aslında ben bu film keşifte imkan oynadım. Başka rak görmüşler, film şair başka rak keşfiye de gidecek olay aydındı. Ay yok dedi, sen şu volümden başka volüm yok dedi, volüm birazcık gönderlo netti de doğru dedi. Onun tekrar vakit geçmen, bizim görünüklü doğruluğumuz Şadur Dalov ve Afrin Eberdi'nin, rejisörün Afrin Eberdi'nin mahfarat etmelerini şu Çolduk Han'ın keşfini göre ettikler. Ben doğrusu şuna şeyler beğense hava oluyor, duydan hava oluyor. Bileğinin çağa tanıp
arzu edip bilen soğudumu kaklamaya ecin alıp berdi nähil bolar. Hıyalına da getirdim okşu. Şu soğuduma alıp berer. Şu soğud men kolor şu oyunu watsa şu kadar men kolor dip. Hıyalına da getirdim konjonel. Edip şun tehir olmuş. Keşfim oynaydan bir hıyalamadım o. Onun ne şey kendiydi almış adı daha bile. O Afgan verdi rejissör, yaşı rejissör, rejissör. Geleceği kurul rejissör. O iki vurup şu neticelerden ne şeyler beğendim. Doğru. Benim katılımda kalmış şu var diye. Kudun birim olsa yok etmeli. Hani? Der gazap bolup dünyanın düngdörcek kolu verme. Men şu öz keşim aradaydımda doğruymaysam birinci tapar kino düşüm. Teatr bilen kinon kapağıdı gören uleken. Teatrda her tapar Tayland sahna çıkan önü kinoda tapağıdı şu vakti şu saat şol tayarlandadyny şu derecede ön teatrdaky tayarlanışyň ýany derecede görkezip ýetişmeli. Teatrda tomaşaçy var, emma kinoda operator bilen kamera bilen işlemeli bolýar. Dogrymaýsa men birazrak gysyldım. Ilki soň biraz öwrenip başladym. Sebäbi men birinji tapar düşüm boldy. Ön kino düşmän soň maňa birazrak kynrak boldy. Elbette bu kino tomaşaçylara yarar diýip umyd edýär. Ene onun kinoda bir waka bol, şonu aýdyp beresim gelýär. Aslan Eýerdi, rejissörimiz. Men başdan şükür keşin ýerine getirmelim. Onun ütgäp durýar görüşi, ol bir günde seni hyzmatda bolsaň, bir gün seni begedip bermeli. Onun şu taýda bolan waka men başdan şükür golnadım. Onun Aslan Eýerdi, rejissör gördi diýdi, ýok, diýen seni diýişin çalyş görsene diýdi. Onun meni seni dost medin keşini görýän diýdi. Onun da orada meşimden çalıştık, telpekler diýdik. Ben dedik, onun yok diýdi, seni dost met batır goýaýsan, sen şu keşfi çykaryp berdi diýdi. Onun öýdem urup durdy. Onun sebäbi o tarih, haýsy keşfi ýerine ýetirjek bolan tarih bilmeli. Şu wagtda näme gidýär, şol näme bolupdyr, näme adam, gyzmamy, ýumşakmy, degişgenmi? Şu zatlar urup durup düşündürüp, başyna öýdýär, başyna diýsen diýe keşfiň diýe gapdalygyny ýaly ýöreýän diýe. Başyna ýöreýän, ýöne diýe soň diýe özüň kolany sen şol bolup gidýän diýe. Onun da uranjan şoň sen şu özüň ket. Şoň girjek bol, şonu ýerine ýetirjek bol, göýdeňe ýetir, ýüregiňden anan diýip şeýdi urup durdy, belkem gowalandyr diýip umyd edýän. Men ikinji tapar çeper filmine düşüşüm. Birinji kinom Binyat Anuşda ýaşaýan çeper filmine Sultany keşfini ýerine ýetirdim. Bu kinoda isterim çeper filmine durşuna başgaça öňkü milli geyimler, milli ýaraglar, hanlaň öz aramyzda ýygna geçirişimizden üýtgeşik boldy. Bu kinoda düşürilen sahna guruluşy, adamlaryň işleýişi gaty täsirli boldy men üçin. Ýoldaşlaryň rol oýnaşlary, hanlaň keşiflerini ýerine ýetirişleri, barçy teatryň artistleri bolar. Men artist bolmasam, şulardan höweslenip, ýa-da galmajak bolup, ýerlerinden ýetjek bolup jan etdim. Kino düşürüp başlanýanda şyralar, otlar, eşikler bizi şu döwre saldy. Ma kynşanda teatr bilen kinony garşdyrdım. Teatrda ýüz keşfin, gaşyň, gözüň oýnamaly bolýar, tomaşaça ýetirmeli bolýar. Kinoda diýdi, maňa gaşyňy, gözüňi oýnatmak gerekkel, duýguýuňy ýetir diýdi kamera. Ine maňa kömek beren zady rejissörüm. Şonda men bildim tapawdyny, kino bilen teatryň tapawdynyň uly aralygynyň badygyny. Kinoda ýeňil ýerlerim bar. Teatrda ýalňyşdan şonu gaýtalap bolanok. Indi sapar edäýmesem diýip bolýar. Emma kinoda ýalňyşýan bolyn, dur indi sapar başga kadrda ýene bir ýerde alalyp gaýtalap alyp bolýar. Şo ýeňilligini men gaty gowurdym. Maňa gyzykly boldy. Kino bilen teatryň tapawdyny bilmek üçin has men özüme tejribe boldy. Men Türkmenistanyň Mahmulada milli teatryna
bak. Döwlet Ali, sen öz muatlyň bilen sorundan bolup bolat. Sen bolsa muatlyň bilen sagyndan bararsyň. Golly etim. Senem şükür bilen owany gorasaňyz. Galanyňyza men bilen bolup şahyrymyzam dilek edip berse on soň hayır bolar inşallah. Çoldurhane men öňüm şekillendirdim, men dokunmakta Çoldurhane hakyk watan şeýaby şekillendirdi. Ýurt üçin, watan üçin, toprak üçin, topluň halky üçin bir gılç firman der, bir gılç elini gılç almakda derler. Diýýär, o aýak uzunluğun saçının taryna çeldi, watançylyk duýgusy bar diýilen bir düşünje bar. Ana şu Çoldurhane men şonu görýär. Bir günçe Matullah tamamın Mahmut Rahim'in şoňdan dostlaşmagy, şoňdan o bir döwürde bolup dostlaşmagy we şoňdan kim rat tutup ýoldaş tutup şoň bir ikisinin sözüniň alşmagyny şoň taýdy. Ebäri şoňlar watanyny ýoldan söýmesin. Olar ýara şahyr bolup bolar. Olar ýara watan söýüji serkerde bolup bolar. Ya Çoldurhan. O duruşu bilen bir mertler watan beýgel diýär. Ama tüýt şol adam eýitim tärbiyesi. Şol kesmin şu düşünjelerim we şu maglumatlaryň daşyna ýogurulan tudugyň daşyna ýogurulan kesmin daşyna da men şu Çoldurhan kesinde biraz terbiýe. Munyň ýene bir bellemeli zat şu kinoň senariosynyň sözünü biz kän durmaly boldyk. Birinji senariýa geldi, ikinci senariýa geldi. Sözleri üýtgäp durdy. Belli bir sözde ulalaşylman, karara gelmän sözler üýtgäp durdy. Üýtgemän sözleriň sebäbi sözler köne sözler, öňkü sözler şu wagtky sözler däl. Şoň üçin bize düşünmek, o sözüň manysyny çykarmak bize gaty kyn boldy. 4 sapar üýtgä bildi senariýa. Iň soňky belli netijede de 4-nji düşürülen getirilen ýazylan senariýa bize has diň şeýin düşünürli, manysyny aýdyrly, elbetde manysyny çykaryp düşündirip aýdyp bilendir diýip umyd edýär. Men şumat söhbetiň sözüne goşasym gelýär. Dogrudan ederi sözler, agyr sözler, manyly sözler, şoňur sözler. Ondan herimizde bir söze bad şu aýdy bilmän ýalňyşlan sözümiz. Men özüme 5 ýyl saklatdym dogrusy. Gümürtüklikler ine söz. Söz men gümürtüklikleri diňe gümürtüklikler bilen ýeňmeler diýen sözüm. Gümürtüklikleri hemişe gümürtüklikler bilen ýeňmeliler. Ine şu açma dogry atışdy. Ine şu täze döwürlen köne döwürüň tapagy. Şuman tapagyny alsak, täze döwür kino düşünden elim köne döwürde. Köne döwür has şoňur, has edebi esasna bolýar. Täze bir filminde şumatky ulanyň sözlemedi. Durmuşda, odurmuşda ulanyň sözlemedi. Ine kynlygam ar tapagydam şodur. Köne bilen täze. Çeper film. Hemde şu döwri görkezmek üçin şol köne sözleri ullanmaly boldy. Dogry. Türkmeniň garşyna uruş diýen gök gelermiş. Ýöne bir iş telekdir telek. Bu filmler üçin ýeňil düşmeli sebäbi filmi düşünmeden öň bir näçe ýyl taýýarlanyp gatnadyk. Soň ene esasy bol gelende film suratda düşürýän güni ýerden başladyk işler. Ýöne filmimiz şo saklan düşürilip durga uzak dowam etdi. Iýje çenişdi. Sebäbi taýda bir näme? Bir adamyň edýän, bir adamyň ýerine ýetirýän zat ýok. Sebäbi filmde kino topary bar. Bir näçe adamlar bar. Birimiz aktyor bolsak, birimiz ışıkçı, ýa birimiz suratda düşürýär, ýene birimiz kömek edýär, gurnap berýär, sahnamy. Onuň has esasat bolsa, biz bilen birlikde suratda düşen mekde okuşlarymyz bar. Ha bular üçin hasam täsir boldum diýen. Sebäbi halkymyzyň süýgüsini gazanan aktyorlar bilen işleşmek olar üçin ören üýtgeç, duýguly üýtgeç täsir galdyrdym diýen.
Men Mayakuli wagtynda Türkmen konservatoriýasynyň ýanyna ýörik taýdançylyk mekdebine 10-njy sınıf okuwçysy Rahman Maýanly. Men bu filmde Güneşiň keşfini ýerine ýetirdim. Bu film meni ilkinji düşen filmim boldy. Mundan öňem käçe per filmler görýärdim, ýöne düşünülüşini birinji gezek gördüm. Şoň üçin bu film meni has uly täsir goýdy. Men Mayakuli wagtynda Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanyna ýörik taýdançylyk mekdebiniň okuwçysy Joray Bedurdaýny. Men bu filmde şekerin keşfini ýerine ýetirdim. Bu film bize ören täsir galdyrjy boldy. Täze söýgül şahyrymyz Maktumul Pragyň dünýäsine has içgin öwrendik. Men Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar Talyby Ýokdoýanzar Merdan. Men mekanyk keşfini ýerine ýetirdim. Biziň ilkinji ýagdaýymyz Ahal vilayatynyň Bagdaýhan etrawynyň täze ýolawasyna ýerleşýän Berdimuhammed Anay Fadynak müzeýine ýadyk edildi. Ýazgymyzdan soň ýazgy meýdançasyna geldik. Şonda kiçijik bir ýerde uly owanyň gurulmagy meni ören haýran galdyrdy. Şeýle uly ak öýler gurulypdyr. Galan ýazgymyzdan şonda geçirildi. Bu filmde men hasyatdan çykmajak sahnalaryň biri hanlaryň atawalaryň feoşy taýdançy. Maktumul atamyň olary ruhy güýçlenip durşy. Meni aýra temir duýgular oýurdy. Sebäbi bu kitapda okuyan zatlarymyň gözüňimize getirip görmegimiz üçin has hem uly kömek berdi. Ondan başga da hanlaryň, serdarlaryň, beýlerin öz aralaryna bolýan gepleşiklerini, uly feoşy taýdançylary has hem ütköşük ýergalyrdy. Şoň üçin bide bu sahnalardan öwrenýär zat kän boldy. Menin kalbimde iz goýan sahnalaryň biri muallimyň ilmiýelleri bilen tanışdyran ýerler bolupdy. Sebäbi ol ýer şeýle bir täsirni men mektep wagtlarymda ol ilmiýellerini öwrensegem oň ýaly janlanyp bilemokdym. Şol sebäpden men birinji edep ilmiýellerini öz gözüm bilen gördüm we şo kitapda okap öwrenenlerimi has hem janlandyrdym. Ýazgy wagtyndan daşary bir näçe aktýorlar bilen tanyşyp, söhbetdeşlik geçip özümizi kino sanat hakkında azrağa bolsa kämilleşdirdik. Suratın şuka gelip mektep okuwçylar soraýarlar da bizden işte şeýlere galyat bolýan. Ya ýalňyşa kap. Ya şeýlere galyatmy? Näme bolýar? Bir şoňa öwredýär bar onda da gelip aktýorlardan soraýarlar. Olar sebäp dykdyl biz bilen işleşmek. Bizim özümizde de dogduk boldy. Bizim öz gezegimizde şu mektep okuwçylar suratyn şuka alsyramazlyk üçin Bırakıp bir de öğrenişmek için öz bilimimizden, öz başarılarımızdan öğrettik. Sebebi bizim halifalarla işleşemizde şonu ýaly bolýar, tolgunyaz, aljaryaz, soraýar da onun öz ýaşlygym, öz kişiligim, çağalygym, gözlemim şolary bilen suratyn şuka şu duýgulyna başdan geçirdim men. Bilimimizden öğrettik, düşünürdik. Olaram öğrendiler, etdiler, tuwalemem. Muallim, bular kim? Ojagynyň ody bilen girip külü bilen çykan watan ogullary. Biziň maslahatymyzda hatam gyzykly bolan waka, bizi geňärlen waka, Çowdurhan Gulliýetime Hanjardyň ýany bar. Hanjardyň ýany ýeri Gulliýetim edilýanymda, ondan şoltyňda materiýal gorkýar. Maňa degenim kädi, ondan açyk ýakrara oturýardym, ýöne turganleşildi, iş geçirildi, isleşimiz ýalym boldy. Çowdurhan ýany ýeri bar. Hanjardyň ýany ýeri. Hanjardyň ýany ýeri bar. Şöyle kenjedel boldy. Mena şu ýerlikden käden käýäri bu döwür şolar ýaly häzir talap edýän döwür. O döwür şolar ýaly haýbaty, şolar ýaly güýjü, edirmenligi we edenligi talap edýän döwür boldy. Onu şu gereket etmeli bolan hem çünkü şu payda kredi bolan yer var. Başta orada be hanlar devlet oturuyor.
doğrudan forum ağırda uş bilen hizmetlerini çözmeli orta atılmakta uşun çözmeli maksaddan çözmeli ya yaplamalı mı? Elbette o kanun ya yaplamaya geçmiyor. Yani etmeyeceğini düşünüyorum. Demek Urşun taraftarı ve afiliyetinle tarihte Türkmen halkı doğruluk bilen tanalıyor, Arapça bilen, mertlik bilen tanalıyor, kendisi bilen. Onun sol tartımda mesela çözmekte çoğulduğunu boyutlu. Onun sonu elbette her halatlarda yani fora veren yeri vardır. Aytışan birine, aytışan sözleri var. Şu tayda tartımı fırsatlar görüyor. Elbette şu fırsatı yaş bağlı yaş yerin oğlunları koşuşturma yer yerine şu koşuşturma olan şu duyuşunu talep ediyor. Onu diyen o ikon birim orta o çayır mürmürü ne diyen şunu çoğultuğun sözünü görüyor da yani kancarın bereketinden o kancardan akıllı olmayan yani diyen yer vardır. Bu sözleri var. Benimden biri iyilen salam, benimden fındıklardan benimden biri karnına şu doğum ya oluyor. Aslın var, düyün var. Sonra videş versen biri doğanın, biri dayın, biri atan arkası, biri enen arkası. Barin bir iyilen salan. Mümkünse iş, Google terapi, mesela gördüm matmuru atandı, matmuru rahmetli çıkarlarını. Yani şimdi okanken, uğurumken, şeyle grup format koyarken, bir soru bölümünde arkadan zannedin şu iyidarlanıp yadılan bakmaya yönü başkası da kayıt seçmeden atmayan ağırlığı düşünüyor. Yurdumda belli, matmuru şartla ben cemlenip matmuru sıkadığını efendiyen falan bir kere bir arkayın molunda, bir kere ana molunda. Şolam nefip olsa, tomurcular arkayı tomurcu edip, tomurcular görüp, ulu baha verirler diyen onu yapmak var. Bizim ähli ulgamlarda üstünlükler var. Kazanılışı ýaly bizim kino sanatyda da ulu üstünlüklere eýe bolan ýa-da orda hem öýüňizde gözde şaýat bolup gelýäňiz. Size mene şu wagt Oğuzhanada Türkmen film birleşiginde bir hünärmen bolup işläp ýörsiňiz. Siziň hem gençeme edebi esaslaňyzy, kino senariýalaryňyzy bir ýazanyňyzy bilýär, görýär, onu halkymyza ýam gördü, tomoşa etdi. Ine şu Oğuzhanada Türkmen film birleşiginiň ýaş kino rejissör
Kırgızistan eýerdiýen isterin adly film halkymyza hüdürlenni. Magtymly atamyzyň bir durmuşyndan, bir sırly dünýäsinden söz açýan. Bu filmim halkymyzyň, ol diňe bir halkymyzyň däl, bir daşar ýurtlaryň bir halkyny hüdürlenni, ol şeýle uly söýgäde münasip boldy. Rahim berdi şu filmiň döremeğine näme sebäp boldy? İlk öğlene şirketleşine de çağıralım için öyle adımızdan, Yoruşuk Toplamı'nın adından sağ olsun ayacağız. Filmimizin yol başlığı. Garifin Ali Pamir, ya baba anarfın dokumental maktumulatamız hakkında film var. Şolardan düyüp götür başkaça. Häzirki zaman bir inovasyon, häzirki zaman bir öwüşgüllerini peýdalanyp, näle edip bolar diýen bir soramyza her kim öz bilýän jogabyny aýtdy. Durly zatlar aýdýarlar. Onu etseňiz has bolar, bunu etseňiz has bolar. Şeýlere aýtsaňyz ýerlikli bor diýip maslahatlaryny beren emma ýöne bizim öz etjek goýjak zatlanmadan bady. Yaş, yaş nesil bolupda. Umuman alanyňda halipalaňam bir martum bolsun alsaňam aýdallaryny öz oýlap tapan, ýagny öz köňlümiziň söýen ideýalaryny ýugurup ikisini bileripde gar halkymyza hödürledik. Belki olam siziň aýtýaňyz ýaly bir yarandyr diýip umyt aýdýar. Bir ihlas siňdirdik. Awa, bu film halkymyzyň göwnünden turdy sebäp bu filmde onuň bir täze çemeleşmeler bar. Awa. Täzeçilikler bar. Rahim erde sede işiňizde üstünlük arzu edýäs, medeniýetde, sunatda, kino sunatyna uly üstünlikler ýaranyňyz bolsun. Mehriban eýleşler biz ýok ötdeşligimizi näbiziň
yaş kine rejissör ýigdimiz, şeýle hem aktyor ýigdimiz, ana durdy täşliflen dowam edýär, ana durdy birek arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýerine hoş gördük. Ine görüşimiz ýaly bugun gepleşigimizde biziň maktubuny atamyzyň bir ömür döredijiliginden söhbet atýan isterin adly film hakkında söhbet edýärse alınışı dogrusyny. Hawa sizem bir özüňizde galyran täsirleri bu film hakkında bir gurrun berseňiz. Başdyna. Näil täsirler galyrdy? Bir düşürlüş, aýratynlyklar dogrusyny aýtsaňyz. Şeýle bir ýakymly täsirler galyrdy. Sebäbi diňe bir rejissör ýa aktyor göz bilen seretmän, tomaşaçylaryň göz bilen seredende de bu biz film düşürilip bolandan soňra dörejilik topar bilen özümiz aýratyn tomaşa etdik. Elbetde ondan soňra tomaşa edildi. Diňe tomaşa çöp günü. Şo göz bilen seredilende de biz üçin doğrudan bir yerine düşen filmlerden biri boldy. Sebäbi bu filmin içinde ören ýaş keşiplerken filmin esasy aýratynlygam şonda Magtymul atamyzyň ömür dörejiligininden söhbet etýän islenlik gurrun ören gyzykly hem ýaşlaryň bilesgeljilik bilen bu soraglara, bu meselelere ýüzlenmekligi we mugallimyň üstü bilen, mugallimyň gurrunlarynyň üstü bilen Magtymul atamyzyň ömür dörejiligine tomaşa etmeklik doğrudan hem gyzykly bolup durdy. Ähli ýaşlar üçin şu keşipleri yerine ýetiren jananlaryň ýaşlar üçin. Hawa, ana durdy mugallimyň keşfini yerine ýetirmek näme? Men üçin bu keşpi yerine ýetirmek ören bir men üçin bir çağırışýalyk boldy. Sebäbi mugallimyň keşpini yerine ýetirmek we mugallimyň gözü bilen, onuň gurrunlary bilen ýaşlary gurrun berýän döwrüňe eltmek we şo ýerde aýdynlyk bilen gurrun bermek. Istenlik zady gurrun berende ýaşlara bir gözüňe getirip gurrun berseň, ýaşlaryň ýadyna gowy diýdiler. Şoň üçin şu keşipde de orazyrdyň mugallimyň keşpim ýaşlara şol gurrunlary bir gözüňe getirmek ähmeti bilen durmuşa geçirilse hasiýatlaryna galar diýen umyt bilen şu keşpe taýinlik gördük. Elbetde ssenariýada ýa-da şu filma istenip bir esere taýinlik görülýän pursatlaryny sen eýen bilýän. Okuwçyň berip biljek soragyny we sen berip biljek jogabyny. Şoň üçin şol jogaplary bilen ýagdaýynda da şonu bilmän jogap bermek. Ýagny goýa berýän sowallar sen üçin täzelik ýalyk edip görkezmeklik bu mugallimyň esasy maksatlarynyň biri boldy. Şoň üçin men üçin bu keşpi
işe toylu ularda didanlaşıp durmak hem mekşen netice. Kahraman arkadağımda, sevdağımda canlı olmalı. Elmede ama işlerinde boğaz olmalı. Kabul ediyorum. Şu fırsatta peydalan kahraman arkadağı ferdarlığı sağ olsun aydiyan, oy olan canlı sağ olsun. İyi yurt bekli tutumlu işleri bundan böyle rovacaktır. Çok sağ olun. Şu fırsatdan peýdalanıp bize şu mümkinçilikler döwletlerin gahryman arkadagymyzy we hormatly prezidentimize köp sağ olsun aýdýar. Olaryň janynyň sağ ömrüniň uzak tutýan tutumly işlerini elmide marwaşlyklara wetlenmegini arzu edýär. Ine mehriban eýleşler, biz şunun bilen gepleşigimiziň bu kanda geçirip gotorýar. Egerde biziň gepleşigimiziň ada känne göwnüňizden turan bolsa, onu biziň çeken zähmetimiziň ýerine düşdügi bolardy. Mehriban eýleşler, biz siziň ähliňizde jan saglygyny arskal döwletdiligi, maşgala agzybirligini arzu edýär. Bizi şeýle parahat, toýly mekanda ýaşadýan sunatymyzyň hak howanary, milli liderimiz gahryman arkadagy ferdarymyzyň goý ilmi dama, janlara sag ömürleri uzak bolsun. Hoş sag bolun mehriban eýleşler, ilmi dama, saglykda toýlarda görüşelim. Goýmy dama biziň medeniýetimiz, sunatymyz güllesin, gulaşsyn. Hoş sag bolun.